Men özüm hem edir revaýda mokda arın bir aýtjan. Kim şolgyz? Hakykatdan ama kim şolgyz? Aslında var ha. Aýtmaly. Men size birini görkezjek. Trendi dürüdýän, çıkaran aýdymlary dinlenýän. Bilýäňizmi kim? Görelim. Seni sorap yine bile soğuk por seni beni bu dünyada yok sana ta geleceğini yok hey bro emme Allah'tan kella gay bro bizde sağlık bolsa her gün toy bro özün yarasa uşların hasabını yüreğimin ne yadadı Assalamu alaikum baba Yepideli evnime yat lan Assalamu alaikum baba Kim şolgayım Olğulcağıyım Men onu iken gülüdüm Hemme yerden soradım Kim şolgayım Celil Nurberdiýew. Ýöre onu Mikanen Celil'in ýanyna gidelim. İlkinji soru Celil Mike haçan tanışdyňyz we haçan işleş başladyňyz? 2018'de ütken sola. 2018'in soňraklarına bolmaly o. Şu başta 2018'de şu geldi Celil. Onun sesini arlak gördüm, şundan gowy aýtýan eken o menem. Dawa işleşeli şun ýary. Gowy atdyr edip bolar nesip bolsa at dip. Aýny bir başlakça işlen aýdymdan ol saňa meňdeş ýok we ýene-de käm proýektler etdik ýöne. Bir başy diýjek bolýam şondan başlap. Sohada da işlen aýdymlanma yani bar diýsen bolýar %100 we onda da işlen aýdymlanma ýene. Onuň gowy ötdi. Awa ýene köp esasy köp işlen aýdymym işleşenim Mikail bilen köp işleşdim de. Bayram Nowadyň ýanyna da bardym, awa onda da bir aýdym işledim. Ellerin ber aýdym. Toylarda aýtýar şolay. Awa şolaydym, soňandan Mikail'in ýanyna geldim de soňandan Mikail bilen işleşip başladym. Şondan başlap soňkularym höweslendirdim. Men hem gowy gitdi, Hudaýa şükür, ýama gowy. İşlen proýektini ýaratdy. Türkmen dilinde aýdylan aýdymlaryň näçesi milyon prosmotr etdi YouTube platformasynda. We haýsylar? Milyon oran. Sen sebäpden başlap. Awa sen sebä 2 milyondan zatdan geçdi. Onuň näme bar? Ýürek ýadydy bar. Onuň bro bar. Ýyla daýam bar. Bro, salam aleykum baba. Baba 1 milyon yetmedi ýöne. Yetmedimi? Yo. Yetirer mi? Men öyle. Ya ol bara. Gidiýädem de bara bir aşypka boldy da bara. 600 000 da men ämeme ol pozully. YouTube'da men birden ýalňyş goýup durna var, pozully şolaýdym. Has. Wagtda 600 000 yetdi. Çalt bar da. Çalt ol daşy brodanam çalt dol sebäbi TikTok'da da ol ýanky bronk ýaly nemesi publikasiýasy köp boldy. Bronk näçe boldy? Bronk bara 100 000 ýetip barýandyr TikTok'da dämi? Gatken 100 000 golaýlady. Bir ýerde 90 näçe ming, başga ýerde de bar. Opşum 100 000 baranyrlar. 100 000 badyr. Häzirki wagtda TikTok'da virs bolan aýdymlaryň biri. Yani kim şolgyz? Hakykatdan ama kim şolgyz? Aslında bara onu näýlek boldy diýsene, ýaşlar aýdym düzmeli boldy. Onu düzmeli boldy, aýdym düzük. Ýonyň özlerine dinletdim onu aýdym, halamadylar ha. Halamadylar, bilaýdym bizdik däldi. Soňandan ýene bir öz kardeşimiziň bir gyzy çykdy bolýan. Şoňa berdim men olaýdymy. Onuň aýtdym, bilen adyny ütgetdik soň. Adyny ütgetdim men. Ondan soň aýtdyk da goýup göreýin. Näşlaýdy men, eýle käraýdy at diýip goýduk. Bolu bilen gitdi. Onu men toýda aýtdym, soňundan atlaryny aýyrdym men. Atlaryny aýryp, aý bolýa klip edip çykaraýyn diýip klip edip çykardym. Aslında toýa döredilen aýdym şo. Şer aýdymyň öz süýjüligi bar. Bu aýdymda da am öz halaýan ýerlerini aýtyp geçäý. Birinciden şol kim şolgyz? Onuň aýdaý öz maşgalaňa. Şu esas şu fişka şonu bilýänmi? Bu bala başga bala da erbetler. Olam ýöne maşgalaňa söz bir hili ütköş geçdirdi da dogry. Bir keje ütköş kıllar boldy. Kısaça sözünüm Elkan ýazdy. Ýerine düşen aýdymdan biri diýjek bolýanym. Türkmençe täze başlady ýöne. Şu wagt Türkmen aýdymlaryndan ýerine düşen aýdymdan biri. Maladet.
esasy ünslerenim köp duetlaňyz Mert Nazarow bilen özüňize rap aýdýaňyz. Onu näme üçin Mert? Mert Nazarow men aýdyşyny gowurýan aslında. Rap aýdyşyny bir hili İngilizce sözler goşýar adat ýa onuň savrmence aýtýar bilýän kän bir lişin zat eden ok bilýän onuň Stilini gowur stilini ýa-da. gowurýan onuň men özüm hem edir rap aýdamokda R&B aýtýan R&B bolup gitýär. Edir hakyky neme bolanok rap bolanokda R&B aýtýan. Hakykatdanam birek gatryw kapy bolýar. Awa şey. Buň bilen işleýär, ikisi gelişýär, onuň bular şoda düşündi. İkisi pastaýan şondan bile aýtýarlar. Täzelikde Mert Nazarow bilen duetiňiz barmy? Täze işleýän proýektiňiz? Hawa bir aýdym bady, onda wara men çisti ýanky rap aýtjaktym, onu özüm aýtjaktym. Onuň Mert geldi, studiýama geldi-de bu aýdym näme aýdat diýip sorady. Ay menem şular ýaly R&B aýtjak bolýan zat diýdim bolýan. Bulam gowurdy bulaýdymy. Da goşulyşyp ederler zat diýişdikde onuň şey gitdi. Mikey diňe men aýtmalýarym, hatta şo taýda. Onuň özüninkinem özi ýazdy-da, şuma taýyny nesip bolsa çykmaly. Gowy çykmaly. Bu sapar üýtgeşiklik sadyny parja işletdik. Keňini özüm tutup berdim. Ay goşulyşyp etdik-de üýşüp agdy bir bolup etdik. Bir aýdyn nesip bolsa çykmaly. Onuň başga da ýene bir zady bar, Jelin nesip bolsa bir aýdym çykmaly. Onu aýratyn aýdyp geçersin nesip bolsa. Hawa nesip bolsa. Onu näme indi kepleşik? Mert Nazarow bilen. Qayıp görsem bolanok da menkile. Näme üçin? Ay alçırayan ne bakayım. Ervet derlerde näme bolýar? Yetpedi. Ervet derlerde näme bolýar? Näme bolýar? Ha. Suň. Depter bolýar. Depter. Şu peje çuraýym ama. Turwa gatygysy näme bolýar? O tarawa berip töpü. Näme? Turwa gatygysy näme bolýar? Metro. Metroda. Bilemem. Turbo bolýar. Iň güýçli derman haýsy derman? Paracetamol. Paracetamol. Men üçin ne? Yok, o iň güýçli derman. Dünýädäki iň güýçli derman. Her kim üçin her biri. Bilemem. Spiderman. Spider. Balyň renk ak bolsa näme bolýar? No. Bal var ýa-da balyň renk ak bolsa. Ayval. Näme bolýar? Ayval. Ak bol. Yo. Bilemem. Balak bolýar. Guruluşy işine başlanýanda nähil pata berilýär? Aydylan. Yo. Daha ýoly. Guruluşa başlanýanda Hudaý ýol berilýär. Aydylan. Guruluş başlanýanda şowlu boltany. Yo. Bilen bolapmy? La pata berilýär. Şahsenimiň adamdy bankrota düşdi näme bolýar? Şahbenim kim? Yo, birisi şahsenimiň äri bankrota düşdi näme bolýar? İkisi bile işlemler üzerler. Bankrota. Şahsenim garip bolýar.
Dukandan salad alıp yesen näme bolýar? Atravim. Ya sever salad Dukanın salada bizden lezzet alıyor. alıp ýa. Albiye. Şu günkü da baramyz geçirip gutarýas. Biziň bugünkü himayetkarymyzam hiç kim. Biziň bugünkü mehmanymyz Bahar Jana. Gelin maýtama. Ne gelmem ettin mi? Bir termos çay için adam hajatkana barıp näme diýär? Bir termos için Bir termos çay için adam hajatkana barıp näme diýär? işte adam diyen o. Bilemokmy? Yo. Açay. Ha? İki dowup bir galyňa näme diýilýär? Yok bir kanalına. Bilemem. Artyp galan diýilýär. Gymylap duran ete näme diýilýär? Kıymılap duran ete. Hmm. Hemen ayıstat diyem o. Hareket diýilýär. Barmaly ýerine ýer baran tıra näme diýilýär? Bir varan tır. Bilemokmy? Yok. Şuster diýilýär. Şu usta. Haýsy gaýdylan söýüşip bolmaýar. Kayıt kaydı mı? Hmm. Ne ol yarı? Haýsy gaýdylan söýüşip bolmaýar. Fevgül va. Fevgül va kayıt va fevgül. Ola dip bolýar dipdim. Ne bileyim o. Gaýdylan söýüşip bolmaýar. Ha. Şu günkü da baramyz geçirip gutarýas. Biziň bugünkü himayetkarymyz MS Elegant. Biziň bugünkü mehmanymyz Aym Rusik.